bölümlerine oturdulan täze innovasion tehnologiyalar bolan paxta tüýünden ýüplük egirji, taýýar ýüplükleri boýamagy niýetlenen hemde jorap örüji enzamlar Ýewropa döwletleriniň öňde barjy önümçülüklerine satyn alyndy. Bu ýerde her gije günnüýde taslama kuwatlygyna laýyklykda 10,5 tonna goly ýokary hilli ýüplük taýýarlamak iş üsünlükli amal aşyrylýar. Hususy kärhanada öndürilen ýüplükleriň 90 götürüminiň daşarky bazarlara uğradylýanyny bolsa olaryň hil ölümleriniň dol laýyk gelýäninden habar berýär. Kämil enzamlarlar üpjün edilen boýag bölümine häzirki wagtda her gije günnüýde dürli renklere boýalan ýüplükleri umumy möçberi 5 tonna deňelýär. Jorap önümçülük bölüminde bolsa her gije günnüýde taýýarlanýan jorap juwutlarynyň sany 50 000 ýetýär. Täze pehim paýgaty many magtumly Praga ýeline bilen sepkitlere beslemek maksat edilýän Balkanawa şäherindäki batlyk adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekip watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna öňjeli goşunt goşmagy döredip berýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzyň çar günjüne bolşaýaly hormatly prezidentimiziň hususy ulgamy berýän ýygydarly gollaw bu wagtda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler Lewap vilayatyna da aýdyň beýan tapýar. Olaryň hatyryna çärje götüräniň çägindäki Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy hepdelik harit nişanly peýnir önümçüligini görkezmek bolar. Hususy önümçülükde öndürilen ýokary hilli önümler we vilayatynyň etrapdyr şäherleriniň sowda nokatlarynyň 10 çötüne uğradylýar. Bu kärhanada kämil enzamlar oturdulyp geljekde önümçüliginiň geriminiň hasy giňeldirmegine garaşylýar. Önümçülükde her bir gije günnüýiň dowamyna bir tondan gowrak sygyr suýdy gaýtadan işlenip peýniriň dowly hemde abivert ady bilen taýýarlanylýan görnüşler öndürilýär. Tehnologi talaplara laýyklykda işleri sadlaşykly ýola goýulan bu önümçülükde her tonadan 96 kilogram ýokary derejeli peýnir önüm alınýar. Önümçülük üçin gerek bolan sygyr suýdy esasan şahsy hoçalyklardan satyn alyp hil derejesine aýratyn talap bildirilýär. Hususy önümçülügiň agdy bir işgärler eşeretil zamanamyzda telekeçiler üçin döredilýän ajaýyp mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimize hoşallyklaryny aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin ýurdumyza ady köpdürlügini öwretmek ilaty ýylyň ähli pasylyna türkmeniň bereketli topragyna ýetişdirilen meýwe önümlerle üpjün etmek babatda öňde goýan aýdyň wezipelerini durmuşa geçirmekde Ahal vilayatyny da netijeli işler alınıp barýar. Ahal vilayatynyň Agbuğday etrawynyň çäginde ýerleşýän ýyladyşhanada kemale getirilen limonyň ýokary hasylynyň ýylyň ähli pasylyna aýak bazarlarymyzy bedäp halkymyzyň adyk üpjünçiligini öňjeli goşunt goşýanyny bellemek gerek. Hormatly prezidentimizin käreniňiz daýhalary edýän ýygydarly hemayat golawlary ýyladyşhanada önümçülük işleriniň ýylyň ähli pasylyna sağlaşyk gurulmagy insan saglygy üçin tenekar hasaplanýan meýwe önümleriniň biri bolan limon bilen ýylatymyzy üpjün etmäge mümkinçilik berýär. Ýygnadan limon hasyly vilayatynyň hemde paýtagtymyzyň Aşgabat şäheriniň töwda merkezlerine hemde aýak bazarlaryna ýylat ýetirilýär. Ýyladyşhananyň zähmet süýür işgärleri bu ýerde ösürilip ýetişdirilen limony ýydak etmek işlerini öz tebii gaýretiňliklaryna görä agrotexnikaň talaplaryna laýyklykda alyp barmaklary netijesinde hasylyň mukdary ýyl saýyn artýar.
Ýokary ähmet görkezjileriniň üstünlikleri beslenýän kärhanalaryň biri hem Türkmenistanyň Senagat Gurulşy Önümçiligi Ministrliginiň köýtüna kän müdirligidir. Bu ýerde durly urlukdaky çagyldaşlar we uwelen we ýuwulan oňluk çagyldaşlar taýýarlanýar. Önümçiligiň ýola goýulmagyna gerek bolan çyýmal müdirligi degişli bolan daş hojalygyndan çagyl çäge garnysynyň daş käninden gadylmanýar. İşleriň ilerlemegine Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň we hormatly prezidentimiň taýsir tagallalarynyň netijesinde ýurdumyza getirilýän ýokary önürjülükli tehnikalaryň salamly goşandy bar. Müdirligiň işgärler watanymyzyň güllep ötmegi ugruna ul tagallalar edýän hormatly prezidentimiň we Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň özleriniň hoşallyklaryny bildirýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň gally önümler kärhanalaryny gurmak hakynda kabul eden kararyna laýyklykda gydylar we etrawynyň sarp owatyna gowrumlary degişlikde 50 000 30 000 tonna däne saklaýan elewatorlary her gece günü 200 tonna däne öwemege niýetlenip kurulan günden bäri netijeli işledilýän degirmen toplumy ýurdumyzyň ugurdaş düzümleriniň arasynda hemiş öňde barjylaryň hatarına bolmagy başarýar. Toplumyň hunermenleri türkmen ak buğdoýyny gaýtadan işläp zerur önümler taýýarlamakda ýokary önümçilik görkezjilerini gazanmaga ähli mümkinçilikler bolan kärhanada halal zähmet çekmäge döredip berýän şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň hem de hormatly prezidentimiň hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Mary vilayatyna ýerleşen gerçek harit nişanly aýakap önümlerini önürýän önümçilik kärhanasyna häzirki zaman tehnologik enjamlar arkaly durly ölçeklerdäki aýakaplaryň köp sanly görnüşleri önürilýär. Kärhanada önürilen önümleriň kilini ýokarlandyrmak we görnüşlerini artdyrmak, şeýle hem iş orunlaryny köpeltmek boýunça işler ýygydarlaryny parlýar. Bu ýerde ýylyň 4 faslynyň her birine geýmek üçin ýürütün ýetilen aýakaplaryň 700-den gowrak görnüşleri taýýarlanylýar. Häzirki zaman dünýä tejribesini öwrenip döwrewap tehnologiýalary we iş usullaryny önümçiligi ornaşdyrýan kärhananyň hunermenleri önümçiligiň täze ugurlaryna da oňy netijeler gazanjakdygyny iki uçdadyr. Hunermenler döredilýän giň şertler üçin hormatly prezidentimiz we Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň ykdysady ösüşlerini özlerine münasip goşantylaryny goşýan Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Akkent hususy kärhanasy önürýän önümleri bilen diýarymyzda harit bolçulugyny döretmekde netijeli zähmet çekýärler. Bu hususy kärhanasynyň suwukluklar saklamak üçin niýetlenen gaplary önürmekde uly tejribesi bar. Bu ýerde täzelikde çağalaryň oýun meýdançalarynyň gurnamalarynyň önümçiligi ýola goýuldy. Kärhanada 100 litrden başlap 25 tonna çeli durly ölçegdäki suw gaplary önürilýär. Polietilenden önürilen gaplar suwuň düzümini, kilini üýtgetmän saklanylmagy okypdyr. Ekologiýa taýdan arasçylygy bilen tapawutlanýar. Akkent hususy kärhanasy öz önümlerini ýurdumyzyň islenlik günjegine gurnap bermek hyzmatini hem ödürleýär. Sanly ulgamy mümkinçilikleri kärhananyň işleriniň ilerlemegine ýardym edýär. Akkent hususy kärhanasynyň işgärleri türkmen telekeçilerine uly mümkinçilikler döredip berýän Gahryman Arkadamyň hem de hormatly prezidentimiň hoşallyklaryny beýan edýärler.
Hormatly prezidentimizin beýmeçör adalar netijesinde ýurdumyň ähli velayetlerine bolşy ýaly Daşoğuz velayetinde ýylyň dowamyny dürli önümler önürmek işleri ýokary depkinden näperler. Türkmenistanyň Owagyjylyk ministrliginiň Daşoğuz velayetiniň adyk önümçilik birleşiginiň Könürgünç etrafyndaky ýyladyşhanada ekiller suwarmak, iýmitlendirmek, howatyny çalışmak işleri kompýuterler arkaly ýerine ýetirilýär. Häzirki zaman ösün kämil enjamlar ýyladyşhananyň rehmetöýür işgärleriniň ýokary hasyl almaklaryna mümkinçilik berýär. Ýyladyşhanada ýetişdirilen ýokary hili pomidor önümler welaýatyň daýhan bazarlaryna uradylýar. Ýyladyşhananyň işgärleri gahryman arkadagymyza hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherindäki Awada döwlet elektrik stansiýasyna häzirki wagtda tutumly işler amal asyrylýar. Hormatly prezidentimiz tutuş ýurdumyzy şonuň bilen birlikde Balkan vilayatyny öznüksiz elektrik energiýasy bilen ygtybarly öpçün etmekligi kemiş aýratyn üns berýär. Awada milli syýahatçylyk zowlagynaky döwrewap mehmanhanalardyr sagaldyş diýinjaş merkezlerini şeýle hem Türkmenbaş şäheriniň öznüksiz elektrik togy bilen öpçün etmäge salamly goşunt goşýan. Awada döwlet elektrik stansiýasy kuwatly gaz turbinalary hem-de kämil enjamlarla öpçün edilendir. Ýokary tehnologik elektron enjam üçin goňlyjy şertler döretmek maksady bilen bu ýerde emeli ýagdaýda howa gurşagy kadal taklanylýar. Bu ýerdäki turbinanyň saat işlemegi we çekilen uzunlygy 14,5 km bolan ýalňyç geçirjisi awtomatlaşdyrylan gaz paýlaýjy bekede berkitilenir. Açyk paýlaýjy enjam şeýle kuwatly enjamlar toplumy ol turbinany Awadanyň deňiz ýakatynaky Türkmenbaş şäheriniň hemde tutuşygyny alnanda ýurdumyzyň elektrik ulgamlary bilen baglanşdyrýar. Awadaly energetikler halal zähmet çekip halkymyza görelli hyzmaty ýola goýmaga döredilýän giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadagymyza hem-de hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan edýärler. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Ahal vilayatynyň Akbuğda etrafynda ýerleşen Nur Harit nişanly Owada Nurka hojalyk jemgyýetiniň önürýän adyk önümleri ýokary hillik hem-de tagamlyk bilen aljylaryň uly islerine eýe bolýar. Häzirki wagtda bu kerhanada ilatyň köp sarp edilen gündelik önümleri önürilýär. Kerhananyň önümçilik bölümlerine ähli işler awtomatik usulda dolanyrylýar. Olarda önürilen önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Kerhanada önüm önürmek üçin çiğmal hökmünde ýurdumyzyň ekin meýdanlaryna ösürilip ýetişdirilen gökbakça önümler peýdalanýar. Kerhanada önürilen önümler ýurdumyzyň ähli welaýetleriniň şeýle hem paýtagtymyzyň sarp edijilerine uradylýar. Kerhananyň işgärler telekeçilik budugyny ösdürmek barada edýän tagallar üçin gahryman arkadagymyza hem-de hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Mar vilayatynyň Mar etrawynyň çäginde ýerleşen Täze önümleri hojalyk jemgyýetiniň tüýüç kökü önümlerini önürýän Datly şerbet hututy kerhanasynyň işçileri hem ýokary hillik önümlerini önürmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. Kerhananyň ýanaşyk ýerine galyn kagazdan dürli görnüşli we dürli ölçegdäki gutularyň önümçiliginiň ýola goýulmagy bilen işler has hem öňe ilerleýär. Kagaz gutularyny önürýän kerhananyň önümleri dünýäniň ösen döwletleriniň kagaz gaýtadan işleýän kuwatly tehnologiýalar toplumy bilen öpçün edilendir. Netijede kerhanada 3 we 5 gatdan ibarat bolan dürli ölçegdäki gaty kagaz gutular taýýarlanylýar. Kuwatly enjamlaryň saatlyşykly işledilmegi netijesinde bir wagtda iki görnüşli kagaz gutular öňürilip olara renk berilýär. Bu kerhanada şeýle dürli görnüşdäki we dürli ölçegdäki kagaz gutularynyň jemi 150 goly görnüşleri öňürilýär we olaryň ýüzlerine döwrewap ýazgylar ýazylýar. Döwrewap we ýokary hillik kagaz gutularyny bu kerhana beýlik hususy kerhanalaryň buýrmalary esasyna taýýarlap berýär. Önümçilik kuwatyny barha ýokarlandyrýan kerhananyň işçileri orta wekitli telekeçiligi ösürmekde döredýän giň mümkinçilikler üçin gahryman arkadagymyza hem-de hormatly prezidentimize hoşallyk
şaýalyk sözlerini aýdarlar.
Habarlaryň şu sanny. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanny ulgum arkaly iş masagyny geçirdi. Döwlet başçylygynyň ýaşlar watanyň dayanjatly täze kitabynyň tanışdyrylyşy dabaralary giňerim bilen dowam edýär. On 5-nji ýanwarda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly iş masagyny geçirdi. Hormatly prezidentimiz iş masagynyň gün tertibini yglan edip, elki bilen Ahaly welaýatynyň häkimi hojaglygy we söz berdi. Häkim welaýatda alnyp barlaýan möhümliğin ow hojaglygy işleri barada hatabat berdi. Şeýlekim hasabatda ýaşaýyş jaýlarynyň, mekdepleriň we çağlar baglarynyň ýyldys ulgamlaryny talabalaýyk işletmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz, agy suw bilen üpjün etmek boýunça alnyp barlaýan işler barada aýdyldy. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, şu günler dowam edýän möhümliğin ow hojaglygy işleriniň ýokary hili ýerine ýetirilmeginiň möhümdigini bellädi. Hemde welaýatyň buğda eklen meýdanlarynyň ýygydy işleriniň agrotehnikanyň talaplaryny berk-berjaý etmek arkaly geçirilmegini, gowaça ekiljek ýerleri welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän ýokary hili gowaça tohumny ekiş möhümine taýýarlamak boýunça alnyp barlaýan işleriň depinleriniň güýçlendirilmegini, gök bakça ekinleriň ýazgy ekişine talabalaýyk taýýarlyk görülmegini üpjün etmegi tapşyrdy. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Aşar Muradow dowam edýän möhümliğin ow hojaglygy işleriniň barşy barada hasabat berdi. Şeýlekim häkim welaýatda meden durmuş maksatly deskalaryň, ýyldys ulgamlarynyň kadaly iş edilmegi, ilatyň elektrik energiýasy, tebii gaz we agy suw bilen bökdönşsiz üpjün edilmegi uruny görülýän şäherler barada hasabat berdi. Döwlet başçylygynyň hasabat dinläp, häzirki wagtda dowam edýän möhümliğin ow hojaglygy işleriniň ýokary hili ýerine ýetirilmeginiň geljekde bol hasyl almagyň esasy şertleriniň birdigini belledi. Ve şunun bilen baglykda welaýatyň buğda eklen meýdanlarynyň ýygydy işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ýerine ýetirilmegini, gowy çekiljek ýerleriň möhüme talabalaýyk taýýar edilmegini, paýta öňürjüleriň welaýatyň toprak howa şertlerine uýgullaşan gowaça tohum bilen üpjün edilmegini, ýer almanyň we beýleki gök bakça ekinleriniň ekişine guramaçylykly taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra iş masagyda Daşowdy welaýatynyň häkimi Sultan Muradowyň ow hojaglygy işleriniň ýagdaýy barada hasabat bilen dowam etdi. Şeýlekim hasabatda welaýatda ýaşaýyş jaýlarynyň, mekdepleriň, çağlar baglarynyň ýyldys ulgamlaryny talabalaýyk iş etmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz, agy suw bilen bökdönşsiz üpjün etmek boýunça zerur işleriň alnyp barlaýanyny barada aýdyldy. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, häzirki wagtda ýerine ýetirilýän ow hojaglygy işleriniň möhüm ähmiýetine üns çekdi we şunun bilen baglykda welaýatyň buğda eklen meýdanlarynyň degişli ýygydy işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryny berjaý etmek arkaly geçirilmegini, gowy çekiljek meýdanlaryň, şeýlehem paýtaça baba daýhanlar üçin ýokary hili gowaça tohumnyň möhüme taýýar edilmegini, gök bakça ekinleriniň ýazgy ekişine ykjam taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra Lewap welaýatynyň häkimi Aman Geliýew welaýatda dowam edýän möhümliğin ow hojaglygy işleri barada hasabat berdi. Hasabatda bilinçli gyspasynyň dowam edýänligi bilen baglykda welaýatda ýaşaýyş jaýlarynyň, meden durmuş maksatly binalaryň ýyldys ulgamlarynyň talabalaýyk iş edilmegi, ilatly ýerlerde elektrik energiýasy, tebii gaz we agy suw bilen bökdönşsiz üpjün edilmegi günnelik gözegçilikde saklanýar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, şu günler dowam edýän möhümliğin ow hojaglygy işleriniň talabalaýyk ýerine ýetirilmeginiň möhüm wezipe bolup durýanlygyny belletdi. Welaýatyň buğda eklen meýdanlaryny ýygydy işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda alnyp barylmagyny, gowy çekiljek meýdanlardaky işleriň depinleriniň güýçlendirilmegini, paýtaça daýhanlaryň ýokary hili gowaça tohumlar bilen üpjün edilmegini, ýer almanyň we beýleki gök bakça ekinleriniň ekişine talabalaýyk taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra Mara welaýatynyň häkimi Oradow welaýatda alnyp barlaýan möhümliğin ow hojaglygy işleriniň barşy barada hasabat berdi. Şeýlekim häkim welaýatda ýaşaýyş jaýlarynyň, mekdepleriň, çağlar baglarynyň ýyldys ulgamlaryny talabalaýyk iş etmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz we agy suw bilen bökdönşsiz üpjün etmek boýunça amala aşyrylýan şäherler barada hasabat berdi.
Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, möhümleýin o hojuluk işleriniň ýokary hili we agrotechnik möhletlerde ýerine ýetirilmeginiň möhümdigini belletgende, buğday meýdanlarynyň iýdigi işleriniň agrotechnikanyň kadalaryna laýyklykda ýerine ýetirilmegini, gowa çekiljek meýdanlarda alınıp barylýan işleriň paýtaçy daýhanlar üçin vilayatyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän ýokary hili gowaça tohumynyň taýýarlanylmagyny, gant şugunlarynyň hasylynyň ýerine alyp almagyny, göýök bahçe ekinleriniň ýazgy ekişine taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetining başlygynyň Owa Senaty toplumyna gözegçilik edýän ornwasary Atahaliýew ýurdumyzda alınıp barylýan möhümleýin owa hojuluk işleriniň barşy barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, milli ykdysadiyetimize möhüm orny eýleýän owa hojuluk buğdagyny mundan beýlekde ösdürmek, owa hojuluk ekinleriniň bol hasylyny ösdürip ýeşdirmek arkaly ýurdumyzda azyk bolşulugyny puwtalandyrmak, puwdakda ýabanlandyrylan özürtmeleri durmuşa geçirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilmeginiň möhümdigini belledi we şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň gowa çekiljek meýdanlarynyň ekiş möhümine talaba laýyk taýýarlanylmagyny, buğda alınıp barylýan işleriň depkinleriniň güýçlendirilmegini, paýta öndürjüleriň ýokary hili gowaça tohumlar bilen üpşin edilmegini, buğda ekilen meýdanlardaky iýdigi işleriniň agrotechnikanyň kadalaryny berk berja etmek arkaly ýerine ýetirilmegini, yer almanyň we beýleki göýök bahçe ekinleriniň ekişine guramaçylykly taýýarlyk görülmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlanmaz vilayetlaryň häkimlerine ýüzlenip ýetip gelýän ekiş möhümine ykjam taýýarlyk görmegiň, bu jogapkärli möhüm guramaçylykly hemde bökdönsiz geçirmegiň esasy şertleriniň birdigini belledi we gowa çekiljek meýdanlaryň ekişde ulanıljak owa hojuluk tehnikalarynyň, gurallaryň, her sebitiň toprak howa şertlerine laýyk gelýän ýokary hili gowaça tohumlarynyň möhüme dolu taýýar edilmegi babatda tapşyryklary berdi. Şeýlekim hormatly prezidentimiz gyş möhüminiň dowam edýänligi bilen baglykda vilayetlerdaky meden durmuş maksatly binalaryň ýyldys ulgamlarynyň kadaly işledilmegini, ýylatyň elektrik energiýasy, tebii gaz, agy suw bilen bökdönsiz üpçün edilmegini ýygyderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlanmaz sany ulgam arkaly geçirilen iş masagyny jemläp oňa gatnaşanlara berkjan saglyk, berkarar watanymyzyň ruwaçlygynyň, mehriban halkymyzyň abadan durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilen giňirimli işlerini uly üstünlükleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan, şeýlekim hut öz adyndan Daniýanyň padşasy onuň aly jenaby Frederik X tagta geçmek münasibetli ýürekden gutluglaryny we gowy arzularyny berdi. Siziň hökümdarlyk etmeňizde Daniýanyň durmuş ykdysady babatda ýokary ösüşleri gadanjakdygyna, iki taraplaryň gatnaşyklарymyzda bolsa, täze itergi berilejekdigine inanýaryn diýilip hatda bilinýär. Döwlet başlanmaz mümkinçilikden peýdalanyp onuň aly jenaby Frederik X berkjan saglyk, şahsy bagtyarlyk we abadançylyk, Daniýanyň halkyna bolsa parahatçylyk, öňe gidişlik we güllä ösüş arzu etdi. 15-nji ýanwarda Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň merkezi serkerdeleri öýünde hormatly prezidentimiziň ýaşlary watanyň daýanjatly kitabynyň tanışdyrlyş dawrasy geçirildi. Çykyşlarda şeýle anjaýyp kitaby sowgat edilmegi üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belent serkerde başlygyna hoşallyk we alkyş sözleri aýdyldy hemde döwlet başlanmyzyň eserleriniň köwrünün köp bolmagy arzu edildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwründe ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen ýaýbanlandyrylan we hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlükli dowam etdirilýän toplumlaryň harby özörtmeleriň çäklerine ýaragly güýçleriň goranç ukyby hemme taraplaryň puwtalandyrylýan. Bilinçýaly ruhy taýdan kämil, bilimli, watan söýji ýaş nesliniň kemale getirilmegi ýurdumyzyň döwlet ösüşiniň strategik wezipeleriniň biridir. Watanymyzda durmuşa geçirilýän ýaşlar siýasaty ýaş türkmenistanlaryň sagdyn ösmegi hemde şahsiýet hökmünde kemale gelmek üçin has amatly şertler döretmäge önükdirilendir. Çykyşlarda ýaş nesliniň insanperwer watan söýji ruhy we beden taýdan sagdyn jogapkärli şahsiýetler hökmünde kemale gelmek üçin ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň we döwlet başlanmyzyň tagallary bilen ähli zerur şertleriň döredilendigi bilinli. Aydın sağlı çıkışlar bilen utgoşkulu dowam eden dawarda ýurdumyzda gazanýan ösüşler bilentden wasp edildi. Täze kitabyň tanışdyrylyş dawrasynyň dowamyny oňa gatnaşylar hormatly prezidentimizden ýurdumyzyň ýaşlarynyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalary beýan edýän täze kitabynyň ähmiýetine ýokary baha berip, şeýle sowgada peşgeş edenligi üçin hormatly prezidentimize ýene-de bir gezek tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Dawaranyň ahyrynda oňa gatnaşylar ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlygynyň adyna bir agazdan ýüzlenme kabul etdiler.
Ýurdumyzda ýyladyşgana şertlerini tergöw gönümleri ýeşdirmek işleri döwrüň talabyna laýyk ýola goýulyp, ekologiýa taýdan arasynda göw gönümleri öndürmekligi aýratyn üns berilýär. Bu urda alınıp barlayan işler oňy netijeler berýär. Sakarşäge trawynyň çäginde ýerleşýän dögrowap ýyladyşganada pomidoryň durly görünüşleri ösdürip ýeşdirilýär. Ýyladyşganadaky pomidorlar damjalaýyn usully sugurlyp, içiniň çyýgyllyk derejesi, howa alyş çalşygy awtomatik ulgamy arkaly dolandyrylýar. Ýyladyşganada her ýylyň awgust aýynyň ahyryna pomidor stilleri oturulup, noýabr aýynyň başynda bolsa pomidor hasyl ýygynylyp başlanýar. Ýurdumyzyň Sen Agaçlary we Telekeçler Birleşmesiniň agdasy bolan Mehribanova Amhsus kärhanasynyň bu döwrewap ýyladyşganasynyň işleri Pähim Paýhas ummany magtumly Pragy ýylyna da pomidoryň bol hasylyny ýetişdirdiler. Ýyladyşgananyň işidir hünärmenleri işlemäge giň şertleri dördüp berýän döwlet başçylaryna alkyşlaryny beýan edýärler. Arkadaş şäher özüniň gaçan binalary öz boşly seýlige ähliolukları we halkymyz üçin möhüm ähmiýeti bolan ýadygarlyklar binalar bilen aýratyn tapawutlanýar. Bu şäheriň gurulmagy ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň başlangyjy bilen ýaýwanlandyrylan we häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň başçylygyny amala aşyrylan ägurt ul özgörtmeleriň anyk netijesi bolup durýar. Bu akylly şäherde gurulan ençeme ajaýyp binalaryň hatyryna medeniýet toplumuna degişli bolan binalar medeniýet we tunut işgärläriniň başyny göwge ýetirdi. Golaýda Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň muallimleri we talipler Arkadaş şäheriniň medeniýet toplumuna degişli bolan binalaryny gezelenişde boldular. Olar gezelenişiň başyny Arkadaş şäher taryhy we ülkäni öwreniş muzeýine başladylar. Bu ýokary okuw mekdebiniň muallimleri talipleri muzeýiň ähli bölümlerini bolup, muzeýde ýerleşdirilen milli gymmatlyklar bilen içkin tanışdylar. Arkadaş şäheriniň taryhy we ülkäni öwreniş muzeýinde halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň ençemesi ýerleşdirilen, muzeýde sanly tehnologiýalar we maglumat howpsuzlygy bölümi, alma barlaglar we sergi işlerini gurnamak bölümi, muzeý gymmatlyklary hasaba almak we saklamak bölümi, medeni aň bilim we usuliýet işleri bölümi, çeperçilik dikeldiş we mahabatlandyryş neşir edijilik bölümi bar. Muzeýde häzirki zaman sergi daly, taryhy we arheologiýa sergi daly, tebigat we ekologiýa siýasaty sergi daly, şekilleniş sunuwatynyň sergi daly, wagtlaýyn sergi daly, etnografiýa sergi daly hemmädir. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň muallimleri talipleri özlerini gyzyklandyran soraglanyň muzeýiň hünärmenlerine berip kanagatlanyrly jogap almak bilen pikir alşdylar. Biziň gepleşigimizde bu ýokary okuw mekdebiniň muallimleriniň we talipleriniň muzeýiň özlerine galyran täsirleri we ýürek buýsunçlaryny seýetdirmegi makul bildik.
Men Türkmen Döwlet Maliýa Institutunyň molemy Çemen Kakaleýewa ýaşlar barada syýasaty, döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň birine urdy. Arkadaşly gahrman serdarymyz Atawatanyň geljek ykbalyny Türkmenistanyň ösüp gelýän ýaş nesli bilen baglanşdyrdy. Türkmen ýaşlarynyň ilmli, bilimli, medeniýetli, sagdyn hem ruhy belend bolmaklar üçin ähli mümkinçilikler döretdi. Ýurdumyzyň ähli welaýatlaryny, etraplaryny, owalaryny, häzirki zaman mektebeçende çağalar edaralaryny, sport toplamlaryny, medeniýet merkezlerini, tarih we ülkäne ulanýan muzeýlerini gurduryp, ýaşlaryň ygtyýaryna bermegi bu geljekde giň dünýä garaşly, syýasy düşünjeli, kämil ýaşlary terbiýelep ýetişdirmekdäki beýik başlangyçlardyr. Bugünkü gün Türkmenistan döwletimiň dünýäni sogoluk döwlet hökümine tanalýanlygyny suwd edýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormat prezidentimiň ýolbaşçylygyna bugünkü gün talip ýaşlaryň kämil bilim almaklary, ökde hünärmenler bolup ýetişmekleri üçin ähli mümkinçilikler, ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň ähli ýerlerinden bolşy ýaly biziň Türkmen Döwlet Maliýa Institutumyzda hem sany ulgamy gazananlary ornaşdyrylýar. Institutumyzyň talipleri ýurdumyzda geçirilýän türli dersara bäsleşikleri, online sapaklary, sport çärelerine, dörejilik bäsleşiklerine ýygyderli gatnaşyp, baýrakly orunlara münasip bolýarlar. Institutumyzyň molimlerdir talipleri sapaklardan boş wagtlarymyz ýurdumyzda ýerleşýän kitaphanalary, muzeýlere gezelenjek diýär. Arkadaş şäherine ýerleşýän tarih we ülkäni öwrenş muzeýine gezelenjek geldik. Bu ýerde türkmeniň milliliginiň, milli şaýfepleriniň häzirki wagtda, häzirki zaman ülümlerine laýyk getirilendigini ýene bir ýola göz ýetirdik. Bu bolsa elbetde Türkmeniň taryhda bir beýik halk bolanlygyny ýene bir ýola suwd edýär. Bu barada arkadaşly gahrman serdarymyz 2023-nji ýylyň ahyryna bize peşkeş beren ýaşlar watanyň dayanjy adly kitabyna hem giňişleýin belläp geçýär. Bu ýerde bir ýaşlara döredilýän golluk, ýaşlar syýasaty, ýaşlara okamak, öwrenmek üçin döredilýän, zähmet çekmek üçin döredilýän şertler, ýaşlaryň dörejilik, sunugat bilen meşgullanmaklygy üçin döredilýän mümkinçilikler barada giňişleýin belläp geçýär. Biziň Türkmen Döwlet Maliýa Institutumyzda hem ýörüýte gurnaklar hereket edýär. Şeýlede ilhamly ýaşaratly ýörüýte gurnagymyz hereket edýär. Bu gurnakda talipler özleriniň bir döreden täze eserleri, şygyrlary bilen özleriniň pikirlerini paýlaşyp bilýärler. Şeýlede institutumyzda ýörüýte Maliýeçi gazetimiz hereket edýär. Bu gazetiň üstü bilen institutumyzyň molimleri, talipleri özleriniň döreden eserlerini, hekaýelerini, goşgularyny watanymyzy, halkymyzy, gahrman arkadaşymyzy, hormatly prezidentimize bolan buýsançlaryny eserleriniň üstü bilen beýan edip bilýärler. Bu bolsa taliplerimiziň hasy geljekde sapaklaryny hasy hyjyly okamaklaryny şeýlede dörejilik bilen içkin meşgullanmagyna getirýär. Gahrman arkadaşymyz, arkadaşly gahrman serdarymyz biz bilim işgärlerine uly önam bilýär. Biz bilim işgärler hem geljekde watanymyza, halkymyza hormat prezidentine we paýly ýaşlary milli ykdysadyetimi dünýä ýaýjak ökde hünärmenler ýetişdirmekde özümiziň münasip goşandymyz goşakdygymyzy ananlarýar. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän, dörejilik bilen meşgullanmak, ähli şertler döredýän gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürler uzak bolsun, ýyl ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri mundan beýlekde rowaşykyla beslensin. Men Türkmen Döwlet Maliýa Institutunyň uly molemy Niýaz Sultan Nobatywa. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüniň her bir güni şanly wakalar uly üstünliklere beslenýär. Elbetde watanyň bähwidini, halkyň bähwidine deňeýän arkadaşly gahrman serdarymyzyň başyndan işleriniň bir rowaşlyklara beslenip dowam etmek elbetde halkymyzyň eşretli durmuşyndan habar berýär. Eşretli durmuşymyzda ýaşamagyň göz baş hökmüni, insanyň çeken zähmetiniň, onuň awray mertebesiniň ýokary galdyrylýan döwletimizde şuň güni alınıp barýan işler elbetde ähli halkyň bähwidine gönükdirilýär, ählimizi buýsanlarýar. Ýurdumyzda bir ajaýyp innowasion şäherimiz bolan Arkadaş şäherine Türkmen Döwlet Maliýa Institutunyň professor molimleri we talipleri bilen gezelenjek geldik. Ajaýyp binalarda syýahatda bolduk, hem bärde ýerleşdirilen gymmatlyklar bilen tanyş bolduk. Esasan Döwlet Mämet Azada adyny Arkadaş şäher kitaphanasynda hem Arkadaş şäheriniň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine syýahatda bolup bir ýerde ýerleşdirilen maddi hem medeni gymmatlyklar bilen giňişleýin tanyş bolduk. Şu gymmatlyklar bolsa elbetde halkyň taryhyny, watanymyzyň geçmişini, doğallygyny öwrenmek üçin ýaşlara döredilýän uly mümkinçiligi bir özbaşly suwtnama bolup durýar. Biz hem ýerdäli ýurdumyzda ýerleşdirilen kitaphanalarda, muzeýlerde
teatrlarda talip ýaşlarymyz bilen bolmak bilen olaryň okudan boş wagtlaryny bir netijeli peýdalanmaklar üçin uly aladalar edýär. Ýa-ni ýakynda Arkadaly Gahrman Serdarymyň bize peşkeş veren Ýaşlar Watanyň daýanjy atly ajaýyp eserini hem ýaşlara ul üns berilmegi hem şol ýerde ýaşlarymyň adynyň agdalyp geçilmegi aýratyn buýsanlar. Şol sanawyň esasynda bolsa Türkmen Döwlet Mal Institutynyň talipleriniň hem bardygy biz ören buýsanlar. Ýaşlara watanymyň geljegi hökmüne garaýan hormatly prezidentimiň ýaşlardan edýän anamyna bir öz boşluk goşan tökmüne talip ýaşlarymyz okuda, işde, sport ulgamyny hem daşary ýurtlarda geçilen internet hem online olimpiadalaryny hem döwlet derejesinde geçilen olimpiadalarda da oňat netijeler görkezip bugün watanymyzyň şöhratyny hasam belende gallarýarlar. Hormatly prezidentimiz ajaýyp kitabyny ýürüte ýaş türkmen zenanlar berkarar döwletiň mertebe tuğu diýen aýratyn bölümle esaslandyrmagy türkmen zenanlarynyň başyny hasam belende göterdi. Hakykatdan hem türkmen zenanlarynyň eli işleriniň keşdedir halçylyk sunatyndan hem beýleki sunatlardan baş alyp çykarmaklar hem ugurlary ösdürmek boýunça dünýäde bir oňy tejribeler gazanmakda uly ýardam edýän hem türkmen zenanlarynyň elinden çykan işleriniň bugün tutuş dünýä tarapyndan ikrar edilýänligi barada şol ajaýyp eserde belenip geçilýär. Şu döredilýän mümkinçilikleriň ählisi bolsa ýaş nesillerimiziň watanseviji, insanperwer bolup ýetişmegine özüniň aýratyn ornunyň bardygyny uly buýsançylan belleýär. Bize işlemäne türkmen halkynyň eşretli durmuş üçin giýje ünlü aladalar edýän. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Gahrman Arkadaly Gahrman Serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmadama rowaçlary beslensin. Men Türkmen Döwlet Mal Institutynyň Daşary ýurtlar kafedrasynyň muallimi Wefa Berdi. Arkadaly Gahrman Serdarymyň öz halkyna sowgat eden ilkinji kitaby Ýaşlar Watanyň daýanjy diýilip atlandyrylyp, onu Arkadaly Gahrman Serdarymyz bilen ýaş nesilimize ýüzlenip watan sözüniň gymmatyny düşündirmek isläp, onu adamzat ömrüniň manysyna deňeýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz bolsa, Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabyna ömrüň manysy watanyň parahatçylygyna deňeýär. Aslında ýurtda parahatçylyk, asudalyk, sagdynlyk we agdybirlik höküm sürenni adamlar diňe gowdatlary arzuwyna bolýarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça UNESCO Guramasynyň baş maslahatynyň 42-nji mejlisinde kabul edilen kararnama laýyklykda beýik türkmen şahyry Magtymly Piragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy 2024-nji 2025-nji ýyllarda UNESCO bilen bilelikde geçirilecek şanly seneleriň sanawyna goşuldy. Muny bolsa biziň medeni gatnaşyklarymyzyň halkara derejäge çykmagynyň nowatdaky möhüm wakalar hökmüne häsiýetlendirip bolar. Şeýlelikde bugünkü gün türkmen halkynyň ruhy dünýäsine Magtymly atamyzyň pähim paýhasy nur saçýar. Türkmen Döwlet Mal Institutyna hem taliplerimiz bilen sanly ulgamyz bilen sapaklar geçirýär. Neşun kun hem talipleriň sapaklardan boş wagtlary Arkada şäherine gedelenje geldik. Şeýle gedelençleri ýygy giderli geçirip durýar. Bu gedelençler talipler üçin ören täsirli. Ine bugünkü gün hem taliplerimiz bilen Arkada şäheriniň taryhy we ülkäni öwrenç muzeýine gedelenje geldik. Muzeýdaky taryhy tapynlara, dergärçilik, ustaçylyk senetleri bilen tanışdyk. Bize işlemäne, bizim bagtyar taliplerimize okumany, öwrenmäge şeýle şertler döredip berýän taryhymyz bilen giňden tanışmaga we bizim şanly taryhymyzy dünýä ýaýmakda uly işler alyp barýan Gahrman Arkadagymyz, Arkadaly Gahrman Serdarymyz köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman Arkadagymyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç alsyn.
Men Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň bugartyrçylyk hasabany şu audit hünäriniň 5-nji ýyl talibi Aýgul Attiýewa. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň hemde arkadagy Gahrman serdarynyň taýsy tagallalarynyň netijesini biz ýaşlary ýurdumyzda okamagy, öwrenmäge, döredjilik bilen meşgullanmagy, ilmi açyşlar etmäge giň mümkinçilikler döredip berilýär. Şol döredilip berilen mümkinçilikleriň taýsyny häzirki wagtda Türkmen Döwlet Maliýe Institutyna biz bagtyar ýaşlar muallimlerimiziň bize öwredýän nazary bilimlerini amaliyetde görkezmek hem tejribelerimizi has hem giňeltmek uğruna bir näçe işler alyp barýar. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň bagtyar talipler hem de muallimler bolup biz Arkadag şäheriniň taryhy we ülkäni öwreniş muzeýine geldik. Bu ýerde biz öz ýurdumyzyň taryhy bilen tanış bolduk. Derýärçilik sunatymyzyň, du tarih ýasamak senetçiligimiziň, ähli senetlerimiziň taryhdan gaýdyş usullaryny öwrenip hem şol döwürlerde taryhdan şu neçenli gaýdan ýoluny idarlamak bilen biz öz taryhymyzyň geljegi atarlýanyny hem de häzirki wagtda biziň taryhymyzyň şu günümizde özüniň nähili netije berýänini görýäris. Elbetde bu bolsa Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň hem de arkadagy Gahrman serdarymyzyň biziň taryhymyzy dünýä çykarmak babatda alyp barýan işleriniň miweleri diýip aýtsak hem ýalňyşmaz. Biziň taryhda döreden senetlerimiz, sunatlarymız UNESCO-nyň adamlaryň bütün dünýä maddi däl medeni mirasynyň sanawyna goşuldy. Şeýle hem Magtumuly Pragynyň goşgular ýygyndysynyň UNESCO-nyň dünýä hakydasy adly sanawnamasyna girdilmek hem Türkmen halkyny aýratyn biz Türkmen ýaşlary begendiren, buýsandyran şanly wakalaryň biri boldy. Şeýle hem şu ýylda Magtumuly Pragynyň dogranynyň 300 ýylynyň bütün dünýä derejesinde belenilmegi, Türk soý jemgyýetçiligine 2024-nji ýylyň Magtumuly Pragynyň ýyly diýilip eglan edilmegi aýratyn belerlikli wakalaryň biri boldy. Bu bolsa biziň taryhymyzyň, geçmişimiziň dünýä getirilmegine has uly sepetleriň gazanlanynyň bir suwtnamasy bolup durýar. Islendik halkyň beýikligi onuň dünýä beren, dünýä çykaran şahsiýetleriniň beýikligi bilen barabar diýip Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz belläk etjek. Şu sözlerden uğralsak onu biziň dünýä tanadan Magtumuly Pragy, Gorkut Ata, Görogly, Owshan ýaly şahsiýetlerimiziň bugün dünýä derejesinde tanalýanlygy biziň Türkmen halkymyzyň beýikliginiň suwtnamasy bolup durýar. Bugün biziň dünýä belli şahsiýetlerimizi dünýä halklary ürçedip öwrenýärler, okaýarlar. Bularyň ählisiniň özünde bolsa Gahrman Arkadagymyzyň hem de arkadagy Gahrman serdarymyzyň çekýän zähmeti ýatyr. Bizi şeýle bagtyar zamana ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hem de şeýle bagtly döwranda ýaşadýan arkadagy Gahrman serdarymyza biz ýaşlary döredip beren ähli mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman Arkadagymyzyň hem de ýoly ýörelgämiziň sol görelämiz arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent maksatly tutumlary hemişe maksatly ýollarda murat tapsyn. Her bir halk öz beýikligini diňe bir geçmiş taryhyny çoňur öwrenmek bilen göz ýetirýär. Türkmenistan garaşdyrylyň alandan soňra türkmen milletiniň medeni we taryhy geçmişini öwrenmek hem de dünýä ýaýmak üçin ägir tuly işler edildi. Arkadag şäher taryhy ülkäni öwreniş muzeýine ýerleşdirilen milli gymmatlikler türkmen halkynyň şu neçeli geçen şanly şöhratly taryhy ýoluny giňden açyk görkezýär. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Gahrman Arkadagymyň we arkadagy Gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen badal galan düýpli özgertmeler halkymyzyň taryhyny, geçmişden galan medeniýetini we olaryň dünýäniň ösüşine täsiri bardak almamaly işleriniň ýaýwanlandyrylmagyna giň ýol açyldy. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň muallimleri we talipleri Arkadag şäheriniň medeniýet toplumuna degişli bolan binalara aýlanmaklarynyň çäklerine Döwlet Mämet Azadadyň Arkadag şäher kitapxanasyna hem aýlanyp gördüler. Olar kitapxananyň giň okuwçylar köpçülik üçin döwre we amatly şertleriniň barlygyny göz ýetirdiler we kitapxananyň bölümleri bilen tanışdylar.
Men Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň Maliýe Fakultetiniň 3-nji ýyl talaby Seyitmurad we Güljemal. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Magtumul Praýynyň dörejiligini öwrenmek üçin giň ýol açyldy. Magtumul ýylyň eserleri bir näçe gezek neşir edilip halka ýetirildi. Gazet jurnallarda şahyrymyzyň dörejiligi barada ýüzlerçe makala çap edildi. Ýurdumyzda Magtumul ýylynyň dörejiligine bagyşlanyp bir näçe ilmi maslahatlar geçirildi. Magtumul Praýy 18-nji asyrda ýaşap, özüniň öňüt ündege ýugurulan dörejiligi bilen ýaş nesli ýöregler esasyna terbiýelemeň nusgalyk mektebinde döreden beýik akyllardyr. Onuň dörejiligindäki ýaş nesli terbiýelemek üçin ulandylan milli ýöregler mazmun taýdan baý, görnüş taýdan bolsa has köpdür. Muňa mysal edip, insanperwerlik, adamkärçilik, görelli, edep terbiýe, ilm bilime sarpa goýmak, myhmanseýärlik ýaly milli ýöreglerimizi mysal getirse bolýar. Görelli milli terbiýeşinaslyk ýöreglerimiziň iň esasy gözbaşy bolup durýar. Türkmen halky üçin maşgala jogy bu milli, uruky, ahlak gymmatlyklarynyň jemlenýän we sünnälenip nesilden nesile geçirilýän ýer hasaplanýar. Kämil adam şahsiýetine sypatlaryny suratlandyrýan taraplar maşgaladan başlanýar. Ýagny watansöýçilik, insanperwerlik, dähmeseýärlik ýaly şahsiýeti bedeýän ahlak sypatlary göz başyna maşgaladan alyp gaýtýar. Akyllarymyz hem çaga terbiýesine görelän orny barada öz setirlerine owwal magtumuly özüň düzetkil, özüňi sen özgelere gözetkil diýip bellek geçýär. Myhmanseýärlik Türkmen halkynyň iň ajaýyp gymmatlyklarynyň biridir. Halkymyza mahsus bolan bu milli ýöreler şahyryň ýiti nazaryndan sypmandyr. Ol özüniň göze myhman ratly şygyryna gelen myhmany güler ýüz bilen, mähirli söz bilen garşamak ündäpdir. Ilymsyz bir ýaşar, ilmli müň ýaşar, bilimli uçar, bilimsiz gaçar diýen dürdäne setirleriň düýp manysyna akyl ýetiren şahyrymyz, ýagny jemgyýetiň ösüşiniň ilma daýanýanlygyny bellek geçipdir. Ýagny ilm ösüşiň we kämilligiň açary. Jemgyýetiň öňe, kämillige tarap hereketiniň esasy hereketlendiriji güýji bolup durýar. Halkymyza ilmli, bilimli bolmak ündäp, Aýdar Magtumuly sözüm älemdir, nesihatym uly ýyly ilmdir diýip bellek geçýär. Magtumul Praýy özüniň pähim paýkasyny Türkmen halkynyň arzuwy bolan erkin öz başlyk döwlet kurmak, döwletli bolmak islegini durmuşa geçirmek üçin gönükdiripdir. Hormatly prezidentimiz 2024-nji ýylyň şygaryny pähim paýkasy many Magtumul Praýy diýip oglan etdi we bu döwrüň beýik akyllarynyň 300 ýyllygyna bagyşlanyp 2024-nji ýylyň Magtumul Praýynyň ady bilen atlandyrmak şeýle hem gahrman arkadamyzyň ýiti zehininden, çoňur paýkasyndan dören pähim paýkasy many Magtumul Praýy diýen goşgusyndan ugur alyp kabul edildi. Biz Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň halipa muallimleri we talip deňdoşlarymyz bilen Döwlet Mehmet Azady adyndaky Arkadaş şäher kitapxanasyna gedelenje geldik. Bärde hem bir näçe kitaplar bilen tanışdyk we bize uly täsir galdyrdy. Biz ýaşlaryň döwrewap ilim bilim almaklar üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarsa ömürleri uzak, ýurt bäkbetli tutýan tutumly işleri bundan beýlekde rowaşlyklara beslensin. Men Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň 1-nji ýyl talaby Töräý we Merjen. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyny bir-birinden ziyade gelýän her bir ýyl Türkmen halkynyň şöhratly taryhyna altyn harplar bilen ýazylýar. 2024-nji ýylymyzyň hem pähim paýkasy many Magtumul Praýy ýyly diýilip atlandyrylmagy tüýs çüpüne düşdi. Hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň şahyryň eserlerine siňdiren edep ekram, syla, hormat, sahylyk, agzbirlik baradaky filosofik pikirleri ören jaýdar belleşi ýaly onuň döredijiligi biziň halkymyzyň nusgalyk mektebidir hem de dünýä edebiýatynyň eýsilmez hazinasydyr. Magtumuly öz setirlerinde mert we namardyň, gorkak we batyryň daşky keşfini sypatlandyrman, ol onuň içki dünýäsini hem aýdypdyr. Baş gerekdir diýen şygyryna mert oldur ki bolsa köňlü rehimli, gowresi giň gerek öz pähimli, giň ýerde gargaday bolsa wehimli, yerinde hünäri işi gerekdir diýip öz şygrynda hünärli bolup ýetişmeliliklerini nyktaýar. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň bagtyar talip ýaşlary bolup Döwlet Mehmet Azady adyndaky Arkadaş şäher kitapxanasyna geldik we biz bu ýerde bir näçe kitaplary okudyk. Magtumul Praýynyň dürli dillerde ýazylan we olaryň terjime edilen kitaplaryny okudyk. Şeýle gezelenşler biz talip ýaşlar üçin ören täsirli bolup Türkmen Döwlet Maliýe Institutymyzda hem Magtumul Praýyga bagyşlanyp dürli çeper okyş bäsleşikler geçirilýär. Bize şu ajaýyplyklary döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun.
el-yurt bähwetli tutgan tutumly işleri el-müdamara başlyklara weslensin. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne milli medeniýeti we sungaty gasy ösürmek, türkmen halkynyň taryhy we medeni mirasyny, gadim kitaplaryň we eserleriň gol ýazmalaryň häzirki döwrüň talaplaryna laýyk derejede aýagly saklanylmagyny üçin etmek, şeýlehem kitaphanalaryň işini kämilleşdirmek barada döwlet başdolmaz uly tagalalar edýär. Türkmen sany maglumatlar alşmak ulgamyny döwre we ýokary tahyk tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, okuw kitaplarynyň, almy kitaplaryň we çeper edebiýatynyň gadim döwürlerde ýaşap geçen ajaýyp türkmen şahyrlarynyň, alimleriň we larlarynyň işleriniň sanyny epesli artdyrmagy mümkinçilik berdi. Gahrman arkadaýymyzyň we arkadaýly gahrman serdarymyzyň taýsir tagallalar netijesinde arkadaş şäheriniň ýaşaýjylar üçin bilimleriň we milli medeniýetiň ojagy bolan Döwlet Mämet Azadadyň arkadaş şäher kitaphanasynyň dünýä ölümlerine laýyk gelýän, häzirki zaman tehnik enjamlar bilen awzarlaşdyrylan döwrewap ajaýyp binasy gurulyp ulanylmaga berilen günden bäri onuň okujylarynyň sany gün-günden artýar. Häzirki wagtda gahrman arkadaýly gahrman serdarymyzyň pekim paýkasy bilen gurulan arkadaş şäheri halkymyzyň ertirki güne bolan anamly pugtalandyryp, agdy bir watandaşlarymyzy joşuly zähmede ruhlandyrýar. Kanun esasy döwlet ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk derejesine eýe bolan arkadaş şäheriniň gurulmagy ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaýymyzyň başlangyjy bilen ýaýbanlandyrylan we häzirki döwürde arkadaýly serdarymyzyň başdollygyny dowam etdirilýän ägert uly özgertmeleriň anyk netijesidir.
berkarar döwlet istärin diýen sözleri türkmen nusxu edebiýatynyň düýbün tutan Magtumul Pragy ýöne bir sazlaşyk üçin aýtman. Eýsem onu insan duýgularyna täsir edýän durmuş hakykaty, şahyryň köňül arzuwlarynyň beýany jemlenen türkmen halkynyň beýik şahyrynyň goşgularyna biz türkmen halkynyň ajab zamana, bagtyar durmuş, bitew döwleti gurmak barada arzuwlarynyň jemlenendigini görýäris. Şahyryň döwri, durmuş ýoly, döredijiligi barada gurrun berýän sunugat eserleriniň ählisiniň onuň goşgular esasyna döreýänligi sebäpli olaryň has täsirli, halkyň ýüregine ýakyn, halkyň aňyna baky orun tutýan eserler bolmagyna ýardam edýär. Ine şol ajaýyplyklary öz eserlerine siňdiren sunugat ustatlarynyň işlerini görmek bolýar. Biziň ajaýyp ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň we arkadagy gahrman serdarymyzyň tagallalary netijesinde her bir ýyly münasip atlandyrmak asly däwe uruly. 2024-nji ýyl Pehim Paýhat ummany Magtumul Pragy ýyly diýilip atlandyrly. Beýle atlandyrylmagyna giň many mazmun bar. Çünki bu ýyl beýik akyllar şahyrynyň 300 ýyllygy dünýä derejesinde belleniler. Bu münasibetli her bir dörejijilik işgärleri, suratkeşler, bagşa sadanlar, şahyrlar öz dörejijiligine Magtumul Praga giň orun berer. Sonuňa dostatlar çoň mazmunly şygyrlar arkaly insan kalbyny ýagşylyk nuruny, ahlak gymmatlyklaryna beslen nusxawy şahyrymyz Magtumul Pragynyň kämil eserleriniň many mazmunyny sonuňat işlerine wasp etmekde. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ruhy bilen edepli ikramly ýaş nesilleri terbiýelemekde möhüm orun eýeleýändigini açyk görkezmek ol işleriň özünde durýar. Magtumul Pragynyň dörejijiligi umman ýaly giňligi, türkmen halkynyň merdany owullarynyň gaýdusuzlygy ýaly ajaýyp gylyk häsiýetleri öňe sürýär. Şahyryň dürdäne setirleriniň mazmuny, ýylgynyň agdy birligi we jewsligi bilen baglydyr. Beýik Pragy türkmen halkynyň bir başa bakyp, bir supranyň başyna jemlenende güýç kuwatynyň egsilmejekdigini, awray mertebesiniň belent boljakdygyny ýaýar. Beýik akyllar şahyr Magtumul Pragynyň Pehim Paýhasy, baky taglimat bolan şygyrlar halkymyzyň bagtyar ýaşaýyşynyň joşgunly aýdym bolup ýanglanýar. Dörejijiligi paýhaslar ummanyna deňlenen Magtumulynyň ilkinji nowatda watan söýüji şahs bolanlygy hakykatdyr. Magtumul Pragy öz eni topragyndan güýç kuwat, gujur gaýra dalypdyr. Suratkeşleriň dörejijiligindäki eserler hem muňa şaýatdyr. Elim jahanyň ähli gözelliklerini özüne jemleýän bu sunugatyň sirli dünýäsine aralaşyp, oňa çyn ýürekden düşünmek bolsa, insanyň ýüregini joşdurup, çeper dörejijilik ilhamynyň ganatlanmagyna ýardam berýär. Magtumul Pragynyň dörejijiliginiň jemşidiň jamyna meňzedilmegi ýöne ýerden nälir. Şahyryň dörejijiligini onuň ýaşan döwrüne degişli ähli owurlarda bolup geçýän ýagdaýlara çeper sözüň üstünden parasatly baha berilýär. Şahyryň watançylyk, ahlaklyk, öwüt nesihat, mertlik, namartlyk, söýgü temasyna we başga da durmuş meselelerine bagşlanan şygyrlary bugün dünýä halklaryna uly gyzyklanma döredýär. Magtumulynyň şygyr diýwany her bir türkmeniň öýünde saklanylýar. Şol dürdäne pikirler özüne jemleýän kitaplary okan, sunugy satlary, çoňur mana ýurulan peltepe garaýyşly, gysgadan manyl setirleri kalbyna galyran täsirlerini öz eserlerine siňdirýärler. Magtumul Pragynyň dörejijiliginiň öz bolşy aýratyrlygynyň birde giň manyly şygyr bentleriniň halky dille bolmaklygydyr. Hemde türkmen diliniň kadalarynyň berip berjä edilmegdir. Hut setirde her bir öňe sürilýän pikirde halkyň islegini özüne jemleýänligi nedir? Hut şol sebäpli hem şahyryň setirleri dünýäniň halklarynyň arasynda meşhurlyga eýe boldy. Magtumul Pragyň türkmen halkynyň ýa-da öz ýaşan döwrüniň şahyry däldir. Ol ähli döwrüň we ähli halklaryň şahyrydyr. Beýik akyllar Magtumul Pragy öz dörejijiligini türkmeniň berkarar döwletiniň bolmagyny, ajaýyp eýýamyň we bagtyar durmuşynyň arzuwlan şahyr.
Onun bir süpürde tayyar kılınsa aşlar, götürülür. Olu qal Türkmeniň diýen setirlerindäki arzuwul umytlary, häzirki günlerde amalaşandygyny, her bir türkmeniň kalbyny nur bolup çaýlýar. Ýurdumyzyň gül keşfindäki ösüşleri, halkymyzyň bagtyarlygy, ýyl ulsymyzyň agdybirligi dünýäge ýaýylýar. Döwletli döwrana ýeten türkmeniň bagtyarlygyna, eşretli zamanasyna dünýä halklary ýokary baha berýärler. Munyň özü şahyryň insanperwer pikirleriniň hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen durmuş hakykatyny öwürleýändigini, sunugy saatlarynyň ajaýyp eserlerini görmek bolýar. Türkmeniň ruhy jewsliginiň bütewliginiň mukaddes arzuwyny gursagyny götüren Magtumul Pragynyň keşfi bugun goju dünýäniň mizemet felsefesinde iň beýik aýdymyna, türkmen ukbalynyň beýikligini görnýär. Dağlar daşlar bilen sözleşip, ýyldızdan ýol ýasap, aýa sataşan Pragynyň zemininiň beýikliginiň çäginden geçipdir. Çünkü Pragynyň dünýäsinde hakyky kemillik bar. Onuň eserlerini dünýä baradaky oýlanmalar, insan hakdaky pikirler has çoň häsiýetlidir. Magtumul Prag öz halkynyň ykbaly barada çoňur aradanlypdyr. Onuň peýham paýgaza ýorulan goşgulary watana söýge, halkyň bütewligine, agdybirligine bagşlanandyr. Suratkeşleriň daşymyzy gurşap bolan dünýäniň gözelligini, hakyky ustat hökmünde görüp bilýänliklerini olaryň eserlerinden görmek bolýar. Olaryň döreden eserleri janly we hereketlidir. Olaryň suratlandyrýan akyllar dany şahyrymyzyň Magtumul Pragasy biziň häzirki döwrümizdiň berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ruhuny dolup, göýe dem alyp duran ýaly bolup görnýär. Zamananyň hakyky keşfini beýan edýän talipleriň döredýän sunugat eserleri nepisligi bilen kämillik derejesine ýetipdir diýsek, hakykatdan daş düşmesek gerek. Olar her bir eseriň üstünde ýeriginsiz arman ýadyman işlemek başarýarlar. Bir söz bilen aýdylanda, suratkeşleriň eserlerini sinilän adam olara ýokary baha berýär. Ustat şahyryň eserlerine diňe bir berkarar döwletiň esaslandyrylmagynyň öňe sürülmegi bilen çäklenilmeýär. Onuň şygyryýat älemine berkarar döwletiň saýasynda bagtyar ýaşamagyň ýöreligler hem beýan edilýär. Ol odaly bilen bagtyar ýaşamak üçin halkyň parahat, agdybir bolmalygy baradaky taglymdyr. Gahrman arkadagymyzyň we arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen sunugatyň we medeniýetiň ösmegine ul üns berýär. Türkmen sunugaty medeniýeti, milli medeni mirasy bugünkü gün döwürde ör boýuna galýar. Sunugatyň ähli görnüşleri bilen bir hatarda şekillenir sunugat hem pajarlar betýär. Suratkeşleriň her biri öz eserlerine hormatly prezidentimiziň tagallalary bilen mehriban diyarımızda yetilýän belen sepkitleri türkmen halkynyň bagtyar durmuşyny, ýurdumyzyň gözelligini wasp etmäge, öz ýürek buýsançlaryny beýan etmäge çalşýarlar.